Salam, hormatly yurtdoşlar. Bugün 24 yanvar 2026 yıl. Dünkü çıkışımda aýdypdym. Inniki gepleşigi Eýranda bolup geçen ya bolup duran siýasy wakalary sizin ünsüňizi çekmekçi dip. Ine şu temany men siz bilen gozlamakçy bolýar. Bilşiňiz ýaly Eýranyň halkyň hereketi ya tolgunmasy ya protestler dip aýdaýly garşylykly 28 dekabrda başlandy. Ýene de 4-5 günden ine bir ay bolýar. Şu halkyň hereketi geçip başlandy. Ýöne nämeden gelip çykdy? Şol hereketli ya halkyň narazylygy ilkinji nowatda ykdysady narazylyk bilen başlandy. Şo Tehranyň iň uly bazary bar, ýa-ni sewda edýän. Ine şo bazarda dukanlar bolan adamlar dukanlaryny ýapdylar. Biz diýdini haryt satyp biljekler. Sebäp şuň getiren harydymyz erti başga bahadan, gymmat bahadan satmaly bolýar. Oňa da halkyň puly ýok, mümkinçiligi ýok almagy. Şoň üçin biziň harytlarymyz geçenat ýa biz baryp gymmat bahadan haryt satyn almagy biziň öz ýagdaýymyz ýok diýip dukanlaryny ýapdylar. Ýene şondan soň beýleki şäherlere şoňa bazardaky dukan eýeleriniň garşylygyna çykyşyny gollap, olaryň öz şäherlerine proteste çykdylar. Näme üçin beýle bolýar? Sebäp Eýranyň yerli valyuta ýa Eýranyň puly real bir dollar 1,5 milyon real diýip aýdýarlar da, o näçe pul boljagyny bilemek, haltalap götürmeli diýip bazarlajak bolsaň puly. Ene o nämeden emele geldi? Şol Eýranyň garşysyna Amerikan, Ýewropaýyň gyrdan ykdysady sanksiýalary bar. Ine şolar toplanyp Eýranyň ykdysady taýdan ysgynty ýagdaýa getirdi. Eýranyň hökümeti şu halkyň problemasyny çözmekden geçen şol özüne alýan, gazanýan puluny, gazanjyny, girdejetini hana ol Arap döwletlerinde ýa başga döwletlerde şol özüne raýdaş bolan ýa-ni islam toparlaryny ýaraglandyrmagy ýa şolary kömek uratmagy karşylady. Ine şonuň üçin Eýranyň halky biziň Eýran üçin ýa öz halkymyz üçin ýaşamakçy beýleki döwletleriň minnetem gerekkä, goragam gerekkä. Biziň öz Eýranymyz üçin ýaşamaly, gazananmyzy öz halkymyza karşylamaly diýip ine şol mollalyň häkimetini garşylyklaryň herekete başlanýar. İlkinji nowatda hereket ykdysady kynçylyklar bilen baglanyşykly boldy. Soňra da bir siýasy meselelere geçdi. Şol rejimi çalışmak barady. Halk düşünni ol sen ykdysady meselelerini düzeltdiýän bilen olar düzeltjek adamlar däl. Diýmek şo rejim çalışmaly. Edil Türkmenistanyň akyýaly ýagdaý. Bizde şu mahal dollaryň 2 kursy dowam edip gelýär. Niýasyň döwründen bäri. Ýöne şoňa halk sesini çykaranok. Näme üçin beýle bolýar? Ol eline emeliýeten haramzadalar, Gurban Gulyň töweregine tohum tiýji ýa şolara ýalla kylaýyp berildi. Baryp bankdan 3 manat 50 tengeden dollar çalyşýar. Näçe gerek bolsa? Bir zahmetkeş halka bolsa, hana 20 dollardan, 20 manatdan 1 dollar. O 6 esse gymmat satýarlar halka. Ondan ýurdun daşyny çykarlar. 1,5 milyon halkymyz bar bizim. Olaryň şol ýurdun daşyny dollar gazanýar, şo dollary dellallara satýar. Çalışmak üçin Türkmenistana geçirme. O taýda bank sistemasy işlänä. O da näçe gedek aýdyl daýda bank bar, onun para dogry dürst adyny tapyp berdi ol. Ine şo daýda banklan üstü bilen ýanky bärde Ýewropada gazanylan pul, meselem Türkiýede biziň öz watandaşlarymyz şo diýişlerine edip gazanan dollaryny, watanyny, çağalaryny uğratmak üçin baryp şo dellallary dollar tapşyrýar. Olaram aňyrda eýem Türkmenistanyň şo dollaryň ornuny 20 manatdan hasaplap 1 dollary olary satýarlar. Şo çalşy edýärler. Inni o dollar Türkmenistana gidene Türkiýede galýar. O nira çykýany, nira gidýäni anada para öz ýemelerini aýdyp berýär, öz çykyşlaryny. Dinlen görersiňiz, bilersiňiz.
Her ýylda näçe 100 milyon milyard dollar hani ýurdun daşyna gaýla, ýurdun içine geçmen. Ondan so gazanan adamlarym hani gulçuluk edip beren adamlar Türkde bolsun, Ukrainada bolsun, Orsiýetde bolsun, ýene bir döwletde bolsun. So ýa-da naqşagyr reklemek üçin bärde gazanan üstaýdaklary tapşyrdy. Bank bilen hiç şeýle bilen gatnaşygy ýok. Ine soň ýaly Eýran ýagdaý. Olarda ene görüp otyr hiç ýyl dolançykda pulum ýok. Ýaşary güzeran dolanrary ýagdaýym ýok. Şoň üçin halk ene köçe çykdy. Ýöne bizim türkmenlerimiz 34 ýyl bäri dymy boty ýagdyna suw alan ýaly. Bolýa Eýranlyň dowam edelim. Ene bular syýasy talap bilen köçe çykyp başladylar. Soňra polisiýa bilen yerli ol ýanky İslam ýemesi Straż Islamskow Porядка diýdi korpus ksir ady rusçasyň şu abweraturasy. İslam ýemesini İslam dininiň hereketiniň gowrakçylary. Ine şolar bilen garpyşyp başladylar polisiýa bilen. Soň atışygy belli bir ýagdaý. Gör wagt näçe müň adam öldürildi. Ýöne yurtda bular interneti kestiler mollalar. Ine şuň hasapdan alsak 24-den hasap bolsa ay hiç bolmany şuma 3 hepde diýip aýdaýly ýa 20 gün Eýran bilen hiç şeýle internet gatnaşygy ýok. Ara gatnaşyk ýok. Ol Eýran garajdalaryň Ýewropada ýaşap berer başga bir ýerdekileri hatda şu Eýranaky türkmenlerimiz bilen habarlaşmagy hiç şeýle mümkinçilik ýok. Sebäp interneti dolu yapdylar mollalar. Ýa-şolar rejimi. Enne so taýda, şol protestlarda gatykän adam garyldy. Oňa bir näçe sebebi bar. Halk nägile şu meselen çözülsün, çözmek üçin mollalar gitsin häkimet başynyň bir bölegi diýdi, ýurtdan 79-njy ýylyň dekabryny kowulan padşa bar. Ine şoň ogly bar, hani Fransada ýaşap ber. O Reza Pehlevi, şonu getirmeli bir bölegi. Beýleki bölegi aýdýar ýok, ine oppozisiýa bar, şoň üçin biz hökümet saýlamaly. Gara dürli pikir bar ýöne, şo mollaryň rejimi gitmeli aýdýar. Mollaryň rejimi näme etdi? Interneti yapdylar. Innem ýetişibilliginden şol Eýranyň içindäki bar ýeme valyuta bar, dollarlar. Şolary ýetişibilliginden hani Dubaýa çykarýarlar diýip, ine şu pul ýeme gaçakçylygyny iýerleýän guramalar bar ýörüti halkara. Ine şolar aýdyp otyrdy, 10 milyon, 100 milyondan çykaryp otyrlar diýip. Şol sany Ayatollah Hameneýiň ogly onu çykaryp otyrdy ýa. Demek bular eýen goşgaltasy arkasynda haçanam bolsa gaçyp gitjek ýa ýurdu taşlajaklar. Ýöne şol bir wagtyň özünde de bular ene haýbat bilen öz halkyny terrorist diýip oglan etdiler. Terrordyň bolýanda. Halk öz hak hukugyny talap edip köçe çykýar. Şoňa halk haklymy ýurtdaşlar? Elbetde hakly. Ýurt halkynky, topragym halkynky. Döwletem halkynky. Näme üçin halk öz başyna getiren rejimini ýa menejer diýip aýdýar, şu ýurdu dolandyrmak ynanyň adamsyny çalyşyp bilen. Bir gelin te ölýänçä şunu aýagynyň süýräp çykarýança şo taýda iki el bilen iki aýagy bilen kürsüden ýapyşyp oturýar. Bir ine şol feodal ýa ortasyr pikirli döwletler ýa ine şol ýa din paradan etdirýän oýuny Ýewropada oňýar zat ýok. Hani görüp oturýar 4 ýyldan, 3 ýyldan, 5 ýyldan çalyşyp oturýar. Ýa eger işläp oturýar, jenaýet etse, hana göni türme wasiýalar. Ine soňky mysal Günorta Koreýanyň öňkü prezidentiniň, premier ministriniň bassylar, premierine ýalňyşmasam 23 ýyl möhlet berdiler. Prezidentiniň ente garaşylmaly, oňa şol ýokary jeda berilmeli diýip hasap edýärler. Ine şo birji ýurdun içinden şolar harby ýagdaý girdiligi üçin. Şoňa halk narazylyk bildirdi, ana iki zemini oty töweregindäki ministrler bilen bilen. Ýöne Eýranyň şol mollalar öz diýerini göwgerçek bolup, öz halkyny, şo köçe çykan halky siz terrorist diýip oglan etdiler. Önäl halk terrorist bolup bilýär. Ine olaň ine ýöňkan günäsi öz halkyna şo onsoňam adamlary şol ýazyp durdular da geçen 3 hepden içinde seretsen görünüp duranda şo adamlar atallaryny kellesinden atýar diýdi polis tarapy.
ya gözünden ya kellesinden. So yaralı bolup keselhana düşerlerim, barıp so keselhanada urup öldürüp koýberýärler. Inni çaklamaga göre şol geçen 28-den bäri şu neçeli ýanky bir berilýän habar diýip aýtmaýyn, şo taýda inni bir türlü näresmi çeşmelerden ibaý değil. Näresmi çeşmelerden gelýän habarlarda birini 10.000 bilen 20.000 aralygyna adam Eýranyň şu ýanky tolgunçukdy protestlerde atılıp öldürilipmi, asılıp öldürilipmi, ýanyp ölüpmi, gara ölen. Emma şol ýanky halkara hukuk goraýjylary ýa bir Eýranyň içinde bir odal hereket edip beren guramalyň berýän maglumatlaryna göre onu aýdýarlar jemi ýok olan şol şu tolgunçuklarda wepat bolanlaryň sany 5.000 adam ýa 5.500 bolar diýip aýdylýar. Ýöne şolaryň içinde 500'si şol wepat bolanlar hökümete degişlerdir. Polisiýa işgärlerimi, ýanky kisirin gullukçylarmy ýa döwlet işgärlerimi ene şeýle diýip aýdyldy. Emma dün ýygyrmysyny Amerikan prezidenti Donald Trump çykyş edip aýtdy öz agyzy bilen ine diýdi şu mahalleýdimi diýdi Eýranyň ýol başçylaryny şol buyruk berdim diýen ýaly diýip aýtdy da şo taýda ýene de diýdi ýarym sagatdan soň 800'den gowrak ölüm jezasyny hökm edilipdir, şolar atylyp ýa-da asylyp öldürilmeli. Men şolary şeýtseňiz onda siz menden eýgile garaşmaň, sizin başyňyza alaýa bolan günni getiren diýen ýaly haýbat bilen ýyzlanıpdyr. Ondan şol ölüm jezasyny Eýran hökümeti ýatyrypdyr 800'den gowrak adama. Ýöne ol ýatyrypdyr diýeni bilen olar boşadyp bar öýüňe gitdi, ýaşa ber diýen ýok. Ölüm jezasyny şuny ýatyrypdyr. Erti birat köşesde olar gyýdylikdi. Ýene de atyp öldürür, asyp öldürür, ýitirmeder. Ol rejim eýem bu zatlary öwrenjeder. Öz halkyny gyrmagy. Inni şolar ýaly ýagdaý bolupdyr. Ýöne şu taýda Donald Trump'yň prezident hökmüni günäsi var, onu mu aýtmak gerek ýurtdaşlar? Bolýa ol Reza Şah Pehlewiň ogly ýüzlerini öz halkyna garşylyk görkezin, köçä çykyň, duruň, häkimet öz eliňize alyň diýip ol aýdyp biler. Ýöne ol öz halkynyň wekili. Ýöne Donald Trump aýtdy. Dowam etdirin, öz eliňize alyň häkimeti. Men size kömek uğradyň, kömek ýorly kömek barýar diýip aýtdy. Ondan muňa Eýranyň halky esasanam ýaşlar begenip Eýranyň şäherlerde onu köçelerimi, plasatlarimi ýanky Trump'yň, Netanyahu'yň atlaryny takyp başladylar. Şu begencine inne bilen rejim çalşar diýip. Ine olan bolmady. Ine aýyň 8'inden soň Eýran hökümeti şu taýda çykyş edip Hameneýe çel aýtdylar, biz indi terroristler bilen başlaça gürleşip, siz hem şu köçä çykarlar, ýok etmeli ýa ýaly terror. Şonu medip otylar. Indi şuň gün Eýranyň içinde näme bolup geçýär? Hiç kimde hiç dolu maglumat ýok. Bar bolsa da ol ýörüte gullukluňky bardyr, Amerikankymy, Emankymy, Israýlyňkymy, ýa Orsiýadyňkymy, ýani olar hiç kim aýan eden aklar bolup duran zatda barada. Halkam jaň edip aýdyp bilen suratlarym çykarlar internetde işlemede nädip uğratmalan. Ene şolar ýaly çatak ýagdaý emele geldi, enne Donald Trump söz berdi. Men size kömek uğradaryn. O aňyrkymolary da haýbat atdy. Eger adamlar gyrsaňyz, onda menem siz gyraryn diýen. Amana getiren. Ene şonun märnäçe gün geçdi. O ara bir Amerikadaky ýagdaý düýün aýdyp berdim. Olar eýem ýanky Madurany uğurlap getirdiler. Jezasyny berjekler on. Ýemani ana ýanky Grenlandiýany aljak on maňa berin diýdi. Soň häzirini Kubany meselen çözjek diýip otur Kolumbiýa men aýdyp berdim, gaýtalap oturmaýyn olar. Şu sebeplere göre Ukraina meselesi bilen bir hatarda
Hani İran'ın meselesi gıraatı üşürlüyalık bolup durda. Indi bir umumy gırazdan adamlar için şeyle. Emma harby taýdan harbylar öz işine de botyr. Amerikan dörlü döwletlerde, dörlü ýurtlarda, dörlü ýerlerde deňizde şol sany yerleşdirilen harby güýçleri bar. Şolaryň käbirini howpsuz ýere çykardylar, käbirini şol hüjüm edýän mümkinçilikli goşullaryny we gämelerini hani getirip şu mahal partaýlaryna saldylar. Bu näme alamaty? Bu ine uruşa taýýarlygyň alamaty diýip düşünýän. Onuň şey diýip kabul eden ýurtdaşlar sebäp näme gerekdi ol ýurdun o çetinden, dünýäň o çetinden bu çetine ol gidip ýatan 10 miňlerçe, 100 miňlerçe adamy eskeri ya harbini yaraglary bilen, samolyotlary bilen getirip İran'ın kaptalına koymak. Diýmek, Donald Trump şol İran halkyna beren sözüniň ýygyna durmak üçin häzir şu mollulary düpteýkar bilen ýok etmekçi bolýar. Ol men pikirim. Men şeýle diýip düşünýän sebäp ol ýöne harby taýýarlyk bilýänmi näçe 100 milyon belki 1 milyard çykdyjy bar şo gämeler süýşüp stak getirmek üstüne adamlar bilen üstün etmek on goraw beýleki işler garatkan harby tematikadan gurrun etjek bolsa. Ýöne şuň kunýagda ine gelip dirap du pars aýlaryny. Belki şumal men gurlawatin olur eýem İran üstüne çalış eden belki erti etjekdir ya buyurgun ol belli däl ýöne sorar eýem Amerikan hem İsrail'in goşuny en ýokary taýýarlygy getirildi. Indi näme bolup biler ol regionda? Näme bolup biljegini men size aýdyp beren. Häzir şu uruş başlansa diýmek Eýranyň aýtdy. Çolup bilse çolsun üstümde bizim elimizde bar bolan ähli dürlü ýaragymyzy Amerikan we İsrail'in garşysyna ullanjakdy. Diýmek, bu taýda ulu uruş ýa ulu uruşyň turmak demesi bar, howpy bar. Şo bolar diýem garaşylýar. Ýöne muny Eýranlar atyp betsermi? Öz yaraglaryny ýa şo Eýranyň özüne şu yaraglaryň ähresini Amerika bilen İsrail bileşip ýok edermi? Onu dina wagt görkezler. Ýöne şu mahal rus tili bilen aýtsak eskalasiýa diýerler. Şu bire garşylykly hereketler, haýwat atmaklar, pitçiň atmaklar gün-günden mewjalyp güýjep barýar. Diýmek, şu hökman bir tarap üçin çözülenmeli. Şu ýagdaýda şu durumda galyp bilmeýär bu mesele. Diýmek, biz indi şu ýakyn günlerde Eýranda boljak topalana garaşaýmaly. Indi bärde näme bar? Indi özümizden gelsek, indi şu taýdan aýlap biz indi Türkmenistana gelmeli bolýarsa, biz dulleşir goňşusa Eýran. Goňşuň saýlanmaýar bular ýaly meselede. Goňşuň ýa ýok, onu göçüp akdyp bolanap, ýa elinden toprağını almasam. Indi Eýran bilen Türkmenistanyň gatnaşyklary. Ol 18-nji asyrda 19-njy asyrda Eýran bilen ýanky Orsiýet imperiýasynyň ýa padşahlygynyň ikisiniň gatnaşygy bar, aňyrdan gelýär. Ondan şol 1800 ýalňyşmasam 71-nji ýylda şol onuň taryhçylar dogry aýdyp berer, men ýalňyşmagym gaty mümkin şol Türkmençay şertnamasy baglaşyla Orsiýet imperiýasy bilen Eýranyň arasynda. Eýran padşahlygynyň arasynda. Şo taýda şertnama baglaşylanyna biziň Türkmen sahramy, Türkmenliň topragy, şoň üçin Türkmen sahra diýip aýdyldy. Şol Eýranyň territoriýasyna geçýän. Ýöne Ors padşahy ýanky bular özüne soňra şol ýene-de ýanky Gyzyletireň ýokary ýanyndan onuň Saragtyň ýanyndan aýdylyşyna görä bir topar ýerleri Eýrana berip şol ýankyny özlerine bir dinç almak üçin bir amatlyja ýer bolup çüle bilen Pöwridan alýarlar. Şol kiçijek ýeri Orsiýet özüne alýar. Türkmeniň ata-baba ýaşap beren topraklaryny isledigde kesip berip Eýrany alys-çalys edýärler. Ene şolluk bilen biziň Türkmen sahramyz asyrlar boýy Türkmenliň ýaşap oturan topragy, olar nireler bolýar, ene mes toprakly ýerler.
Men Türkmen sahan bilýän barıp gelen ýerim. Şonu häzir aýdyp beren. Ýöne şol toprak eger häzir şuulku. Şol döwür Ors padşahy şonu sowgat bermedik bolsa, İran tarapyna ya İran şahyna. Onda şo topraklar ahyrky netijede Sowet Türkmenistanyň eline, Sowet Türkmenistanynyň SSR ýykylandan soň ine biziň garaşsyz diýip aýdýan Türkmenistanyň topragy ýa kartasy bolmaly. Şol edilimi? Ýok. Niýas gelip gaýtam ol Estrekteriýatyny bolary sowgat berdi. Emi Arapsanjany men doganym diýip, dogan okaşypdyr. Arapsanjany bilen ine Niýas. Ine Estrekteriýatyn bize tarap akany. Estrekteriýatyny Kaspy deňdinden şol işbil taşlama gidýän, ýaz pasyna gidýän balyklaryň birem ýok. Ol şu kenarya kasyny gyzyr etrekde Esengully şo döwürlerde ýaşaýan çeleken zatdy adamlar ozal şo huruşluk ýemesi balyk şo taýlardan alnýan. Olam ýok. Etrekteriýatynyň gelýän süýjüsi hem ýok. On kenaryny sonurlap ulolýan mal garalarym ýok. Indi diňe şol deňde serede oturmaly bolsa töwürün halky. Bolýa, indi Irana geçelik. Ýanky şol indi kesilip berildi şo toprak şolary. O toprakdan hem diýinlik, deňizden hem diýinlik. Esengullyň töweregine ýokarsyna ýerler, şol deňize ýaky duran ýerler şo Türkmen sahyny. Şolar biziň hasabymyzda bolan bolsa şuwun emi Kaspy deňdinden ýa Hazar deňdinden Türkmenistanyň paýy 18 belki 26% bolardy. Düşýärmi? Ýani şu zatlary Ors ödeli bilen galamynyň tersine çylyp, şol döwürne Kaspy deňdinden 2 bölýäli, bir bölegi Iranyňky, bir bölegi menkidi. Ol döwür Azerbaýjanyň topragy ýok, o taýda deňizde Gazagystanyň bu Türkmenistanyň hiç birisiniňki ýok. Diňe Iran bilen Orsiýanyň arasyndaky şu bölünýän şu toplumy deňiz. Soň eser ýykylandan soň bäşe böldiler. Ýöne şu taýda da biziň ýerni sowlymyz o ýanky gypçakly ýetimse, ýani şu deňizdäki gämelerini topragyň bir bölegini ýanky nebit gaçykyrlayan ýerlerim ana peşkeş berdi Orsiýada. Bir bölegi Azerbaýjana geçdi soňra. Bu zatlar ana tarihde dur, okulmaly bolsa soň aýdyp berer. Ýöne ine şu Iranda ine ýagdaýymyz şol, ine SSR zamanyny olan Iranda ýaşaýan biziň ýanky ilerki türkmenlerimiz bar ýa doganlarymyz. Biz olar bize şey diýebilirim, olary şeýle ilerki we gaýraky. Ine Türkmenistanyň ýaşaýanlar gaýraky türkmen bolýar, olar üçin gaýrada ýerleşen biz üçin bolsa olar ilerki türkmenler boldy. Bizden ýokarda ýaşaýar. Sowet zamanı hiç hil gatnaşyk ýok diýip aýtsam men ýalňyşman. Diňe şol 90-njy ýylda mümkin boldy Iran bilen Türkmenistanyň arasyny ýanky diplomatik gatnaşyklar gurnaly. Ilkinji bolup Irany ýanky siýahat eden ýa resmi vizit bilen giden Türkmenistan tarapyndan Türkmenistanyň şol döwür ýanky prezidenti däl ol maý aýyna ýok. 90-njy ýylyň maý aýyna ýanky her ýyl maý aýynyň 19-syna Türkmenistanyň Mahtumly gülleri bellenýär, Mahtumly Pragy. Ondan soňra 90-njy ýylyň maý aýyna 19-syna Sapar Murat Niýazow, Serhet Nepes Muradow bilen ola mezlisiň başlygy Muradowň mezlisiň başlygynyň ornmasary. Şol ikisi gitdi ýanyda bilemem. Bir 3-4 sany ýazyjy barmydy? Men ýadymda ýön şol ikisi gitdi 90-njy ýylda. Nira gitdiler? Olar Tehrana giden atly, gön Türkmen Sahra bardylar. Şo taýda Kümüşdepäň gapdalyny ýanky bir Mahtumly Pragy bilen Kakasynyň ikisiniň mazary ýanyşykdyr, şoňa ziýarata gitdiler. Olar gidip geldi 90-njy ýylyň maýynda, ondan şol birinji resmi sapar boldy. Onuň gidip gelenlerine bu barada mediada da habar berildi. Soň 91-nji ýylyň 19-njy maýynda. Ine şol Irany ýene de Mahtumly Pragyň atasy bilen goýerny ziýarata Türkmenistanyň resmi delegasiýasy gitdi. Ýanky ýokary Sowet, ýani mejlisten agzalar hökümetden kimlen giden ýadymda 3-4 sany ýazyjy men şahir bardy.
Şolar bilen 2-3 awtobus bolup Eýrana gitdik. Şol delegasiýanyň ýol başçysy, şol döwür ýanky medeniýet barada komitetiň başlygy Maya Gözel Aymedowa, resmi başlygy, menem oň ornmasary bolup, resmi ýagdaýda şol delegasiýany Eýrana alyp bardyk özümizden bilelikde. Şol taýda gördük biz, şol Eýranyň içine Türkmen sahradan, Kızılterkden geçip ýörep barýan bir 2 gapdalam ýoluň sonarlyk şolar ýaly bagmy, bakçamy, ekinmi, nima ýaýda. Ay, ondan biziň gelýänimiz eşdip, o taýdaky ilerki Türkmen dogarlarymyz motora minip ala tozan awtobuslarymyzyň gapdaly. Bilýändir şu gün eşdiýärler aňyrdaky dogarlarymyz. Oğlanlar motorun üstüne dik durup tans oynayanlar. Yıkılacak aladası yok. Gati kakavas yigitlerimiz var. Fiyimin anırsın. Berkiler yal, ruh öldürülenler anır doğarlamız. Yine edip so tayda bilemek, yanlış mısam sol kuyurun tevorağını 10 milyar sağdam yığınanlı. Yine so tayda gördüğüm, görülöstüğüm, göz yaş varım döküldü iki taraftan arasına 70 yılla film çekilen 2 doğum. Bana bir halta hat yazdılar, doğum arnasını gözlep, iyilap. Sonra bir yılın dovamını tapanlarını tanıştırdım. Gelenler vardı, hatta kızlar bada da gelip gittiler. Doğum tapıştı. 70 yıldan sonra ağır yağdaylar, o yönü onu da aytmalı. 40-50 yıl görmedik de var, bir. 2 doğum var. Yine sonra gördüm ben. Eýran toprağında ýaşaýan türkmenlerimiziň ýagdaýy. Bular däplerim saklanan desturlary, dilim. Ýöne şulary Eýran hökümeti öz mekteplerini açmagy, öz mekteplerini, öz dilini çağa okutmaga ursat bermändirler. Şol döwrün bermändiler, häzirim beren akly. Soňra näme etdiler Eýranyň hökümeti? Inni şol türkmen sahra adyna bir ütgetdiler. Inni şol Türkmen sahrada ýaşap oturan türkmenler arasyny getirip, ol Eýran aňyr çetine ýaşap beren beýleki milletler wekilini getirip sokýarlar. Şo türkmeniň arasyny garşdyrmak üçin, künzar etmek üçin türkmençeler aýdy. Ýöne şu meseleni ýokary sebepde de goýdum. Şu mesele bilen kararym çykardyk, kararym kabul etdik. Ýöne oň netijesi ýok. Sebäp Niyaz şunu ay bolýa soňra bir wagtçada ýerse adamlar diýip ýalan sözler Eýrany baran adamlar aýdy, eni şu zatlar düzüp berdi. Ýygyna gelben bärde guyrugyny ýamdyna gysyp otyr. Sebäp Arap sanjany oň dogany. Biz bilmän ýören ekenmiz, oň pars dogany bar eken. O bolsun, belki dogan okaşandyr, belki emjek emşendir. O zatlardan biziň habarymyz ýok. Ýöne ol öz şahsy meselesi, ýöne halklaryň arasyna gelenine ol diktor halka hizmet etmeli adam. Anarki ol Eýranyň türkmen doganlarymyz göz ýaş bilen garap oturdy. Olar ýurtdaşlar. Bir zada düşün. Şolar öz dilini, desturuny saklanan ýene bir sebäbi giýje güni şu Türkmenistanyň radiosy bilen telewizoryny görüp, şondan şolar özüne gerek netijeni çykaryp ýaşan, umyt bilen ýaşan adamlar. Ýa ýaşap otyr şuň kun men bilemem, o taýda Türkmenistanyň telewizoryny ýa radio garlymy, halk aýdymlar merýän, halka şolar ýaly maslahatlar berýän. Ýok. Ondan bu ataloglar başyna ýapsyn. Şuň serhet açylsa men meselemeydi. Şun serhet açılsa, şol ilerki dogarlarymyz var, Eýran nakyl. Birem gelmeýär Türkmenistany ýaşamak. Sebäp Eýran naky şert, Türkmenistanyň kan, bahbitli olar üçin. Topragy var, ekindikini var, öz ýeme alstats işlerini özleri amal etdirýär. Ýöne umumy ýurt sanksiýan içinde bolansa, olarda da gymylamaga mümkinçilik ýok. Ene şoň üçin inni häzir şu uruş tursa näme bolar? Demek bozgurlar gelmeli. Bizim Türkmenlerimiz, bizim soýdaşlarymyz nerede ýaşaýar? O ilerçeti gün matary ýeme bolýar, Esenguly, bärkisem gün nogaram gargala töweregi. Ine şol iki aralykda Türkmen sahra topragyny Türkmenler kowçumlaryny ýa köpçüliklerini ýaşaýar. Häzir uruş tursa, umumy uruş tursa, bozgun hökmen bolar.
Böyle erkek göbekli urusar. Ýöne denanlar, çağalar, garrylar bir ýere gaçyp öz başyny atmala. Ine kışın aňda gaýlar. Mira gitmeli ertiğine uruşturdu da. Hani inni şol öz hökümdarlyga oturan döwletiniň halkyny goramayan, bilmeýän, islemeýän haramzadary gel inni biziň o ilerki dogorlumyzyň emmesini gorarmy, hakykyny ýa şolary dogorluk elini dodurmy? Ýok. Menen almak o zatda bolmaz. Ol Niyaz haramzady 91-nji ýylda ol Awganystany uruşturanyny şol Serhet ýakadaky bir ilerki marçak bar, ýokarky marçak. Biz tarapy şol murgaby böwsüp aýal öptat ýanky balonmy, gaýykmy, näme, taýakmy taktalary minip bärik çağa çuga söýlen geçken hemmejigini ýygyna sürdüler bir goşunlar. Ýygyna gidende de gör näçe millet gark boldy murgapdy. O zatlar bagyşlanjak däl. Hasabym soralar. Şo ýygyna kowullaryň içinde diňe orsal egni pagwaly türkmenlerim bar. Gitjek ýeriňiz nire? Özüňiz ölen bolsaňyz ogulgylaryň jogap berer siziň eden jenaýatyňyz üçin. Inni şuň kown gezek inni ilerki dogorlamyda Eýranda ýaşaýan türkmenlerimize gelip betdi. Ýurtdaşlar, uruş diýen zat birden tutaşar, onsoň ol bosgun hökmen emele gelmez. Geljegim görnüp dur. Inni şol Aşgabatda oturan ol türkmen halkynyň dönükleri var, atalogul on töwerekler. Näme kömek edermi olar? Ya gelip kucak açarmy? Ýok. Täp ine soňky 2 heptaň içinde bolup duran zatlar men size ýene bir gede gaýtalap aýdym, başla. Başta Orsiýadyň baş propagandisti Putinin sagaly diýip aýdaýly. Şo propaganda boýunça Vladimir Solovýow aýtdy, ine bizine Ermenistan elmeden giderdik diýen ýaly ýöne Orta Aziýa, Merkez Aziýalar biz berk tutmaly. Bize halkara kanunlar hiç geregi ýok. Biz olary berjaýym etjekler. Bizine ola bizim golasymyzdaky döwletler, adamlar, milletler diýip aýtdy. Biz şo taýda öz hökümimizi ýöretmeli. Şo arada orgun çykyşam etdik biz kardeşlerimizle. Ondan soň ýene bir hemesi bar bilen Orsiýadyň Putinin çepelliğin ya millet paralykda iň uly ideologi Alexander Dugin diýip biri bar. Ana ona videoju bar 1 minutluk. Şo taýda olamaýdyk geçýär. Biz ya kimden utanmalyny diýär. Ola Merkez Aziýadaky Kazakystan, Özbegistan, Täjikistan, Kyrgyzstan hemmejigini agzady biz bular diýdi. Diňe Türkmenistana da bular diýdi. Ol bizinkir olar diýdi. Respublikada ol hukuklaryny elinden alýasy. Garaşdyrlygam ýok bular hiç taýdy. Bolu bilse biziň tabiýlygymyzdaky birine welayet bar, bolmasa olam ýok. Näçe Türkmenistan agdamady? Olar eýem Türkmenistan olan jübüsünü niýe atdanmady? O taýda bagyşlaryň oly täret etmedi, atalogul bir hepdelä möýünden çykmaýar. Sebäp döwletiň hemme baýlygy aňyrkylan elinde. Onu eýem öwren aýdyp geldik. Inni şu ýagdaýda inni öz döwletini şolary haýbat atyp duran adamlary gaýtawul vermedik. Ine bir dönük ikisany atalogul bulan ine Daşary işler ministri Reşit Meredow agzyna suwal oturan bolsa inni gel inni häzir Eýrannaky Türkmen dogorlamyda näme duýgu dostluk etjek ýa raýdaşlyk. Eger diýmek şu ýerde men ýüzlenjek bolýan zadym ýurtdaşlar biz şolary elimize uzatmaly. Inni ýeri geldi. Täp şol adamlar bir böyle ozulun mer gadymdan mer ýaşap o toprakda türkmenler. Ýöne ýene de bir böyle şol 30-njy ýyllarda ýanky Orsiýet kollektivizasiýa diýerler. Şo kolkozlar açyp adamlaryň malyny elinden alyp başlaryny bir bölegini gyrdylar, baýkulak diýip. Sonra adamlar göç etdiler Eýrany tarap, bir bölegi Owgany tarap, Owganystany tarap. Ine şol adamlaryň ata watany ine biziň Türkmenistan. Şolum ata babasynyň mazary ine biziň Türkmenistanyň topragyna ýatdy. Hak barmy şolum ata watanyna dolanmaga ýa ýok diýen soraw bar şu taýda. Biziň hemmemize.
Eger bar bolsa onda biz näme üçin dymyp oturmaly? Indi men şu taýda Türkmenistanyň şerhedini gorayan eskerlemede, ofiserlemede ýüzlenmekçi bolýan. Esasan men gözüňe tutýan Esengulldan ta Garrygala çelli şol aralykda näçe pagran zastawy bar bolsa, näçe goşun bar bolsa, terhetçi bar bolsa men size ýüzlenýän şu taýda. Eger bardy geldi, erti Eýrany uruş tutuşdy. Adamlar bozgun bolup kaçıp ya göçüp başlasalar esasanam aýalykda çağalar. Siz şolar üçin serhed hökmen açmalysyňyz. Goý gelseler. Goý gelseler. Olaň ata watany gelenne şo türkmen şumar bir nany bar bolsa öýüne şonam şolar bilen deň paýlaşyp çykýar. Men bilýän şonu. Isle Esengula gelseler, isle Kızıl Etrege, isle Nebit Dağı gelsen, isle Qazancığı, isle Kızılarbada, isle Garrygala tapawdy ýok. Krasnovodda barsa da olar gucak açıp karşılacak Türkmenlerimiz bar. Şon üçin men şu taýda serhetçilere ýüzlenýän. Ol Aşgabatda oturan haramzadalar bilen işimiz ýok. Olar döwlet meşwerini, döwletiniň hakykyny goramayan, islemeýän dönükleri näme üçin biz ýutmaly? Näme üçin siz şolara eskerler tabyn bolmaly? Ene erti Eýrany uruştursa, biziň şol ilerki türkmenlerimiz bozgun bolup hökmen gelir bize tarap. Şolaram siz dogan bolup karşılamak borcuňyz bardyr. Eger siz hakyky türkmen bolýan bolsaňyz, eger siz ata-baba däp desturuňyza hormat goýýan bolsaňyz, gelecekde de şol adamlar siz özüňize dogan soýdoş diýip hasap edýän bolsaňyz, serhedi açyn. Menden size haýyş. Ýogsa siz ta 7 pystyňyza çelli ene nälete galarsyňyz. Eger şol çağalar, eftatlar, aýallar şo taýda gyrgyna berilse, Eýran hökümeti olar fiýlama. Men bilýän. Sebäp şolar ene dilini ýazmagy, pozmagy, ýaşamagy ursgat bermedik. Ýa şolaň Türkmen sahra diýip atlandyran topragyny, parsadyny geçirip oturan hökümetden siz näme ýaşylyga garaşýan? Ha? Olar 200 morlalar. Teredin bir zat bar, men size bir misal getireyim. Eýranyň şol tiryek sowdasyny ýa gaçakçylygy neden şolar ýaly ýemani adamlar tiryegi çekýän bolsun. Tutsalar şolar edir bazaryň orta arasyny boýuna syrtmak salyp awtokrandan asyp halkyny gözedip görkezýärler. Hiç ýyl başlaşmasak ýok. Haýsy döwletiň adamsy bolsa da. Teredin indi bu taýda 200 siýasatyň bardygyny aýtjak bolýar. Ýanky biziň prezident diýip özüni atlandyrýan atalogluň öňünde ýazylyp ýatan äraýar bar. Nadir bilen Nazaritde Habibowlar. Ene şol Nadir Habib mundan ýyl ýarymyzyr Eýranda tutuldy tiryek bilen. Hani şol? Näme üçin şonu gözedip dardan asmady Eýranyň hökümeti? Ha? Siz öz halkyňyza gezek gelende jellat, o näme üçin Gurbangulyň eline berdiňiz haramzada? Ha? Şo Gurbangulyň eline bilbil bolup taýrya aýalym şolary islerini hyzmat edip beren üçin ýa edip oturan üçin ataloglu da on bütün tohumunu näme bilen üçüne diýänne ýurda baramyz açyk görkezler. Ene şonu ene ýygyna gaýtaryp berdiler. Ol ene şumal aýdyma maýdana köçäde çykana däp o Eýranyň hökümetiniň bir sarsma kabul eden mollaryň kanuny bar, şo boýunça ol hökmen asylmaly. Asyllymy ýok. Ene diýmek bu taýda da ortada etmişler dwaýny standart iki taraply çemeleşme bar. Şon üçin bärde biziň enne size şu taýda soňky ýüzlenjek bolýan zadym. Häzir biz bir ullukan tupanyň öňünde dur. Dünýä döňdörli, ýurtdaşlar. Men size ozal aýtdym, biz ýoşuk bilen 3-nji jahan urşuna girdik diýip. Ýöne şu taýda biziň halk bolup, millet bolup bir akylly başly hereket etmeli. Ene şu tak geldik. Ene şu taýda siz oturuň, oýlanyň, pikirlenin, özüňize gerek netijeni çykaryň. Biz näme etmeli şu dören ýagdaýda? Bizde hökümetem ýok, bizde ýa-ni döwlet strukturalary ýok, bizde konstitusiýada işlenek, bizde diňe häkim edip basap alan goramaçylykly jenaýatkar topar bar, o toparam getirip halkymyzyň depesine oturdun, hana Kremliň ýolbaşçylary. 35 ýyl bärini SSR ýykylar we depemizde şanykdyk, hemme ýerasy baýryklarymyz polisiýal süýrüp süpürüp alyp gidip otyrlar.
Indi oturunda pikirlenin. Erti uruş tursa Eýrany şol bizim türkmen dogurlarymyzda biz eýelik edýäsmi, edemzatmy ýa ýene de namarça olam, sagja olam dip öýüňizde keppäňizde yorgan bilen aýalyňyzy syrtyny gujaklap ýatjakmy? Eskerler size yüzlenýär. Jogapkärçilik gaty uludur şuň kun siziň boýnuňyza düşýär. Oturun, o biriňizi görseňiz beýlekleri ýetirin, şu men haýşym. Soň men bilmändirin, eşitmändirin, o aýtmansyňyz diýmän. Şu Eýrannaky türkmen dogurlarymyzy halas etmek siziň borjuň. Açyň serhedi. Ýakyn filmler goý gelsinler. Ben şonu kabul edeyim. Şonu aýdaýyn. Bu alýa sag bolun, sag oturun, hemmäňiziň öýüňize saglyk götürsin.